ýakladan täzelikler şu nä diýdi? Öý ýakdan gelýän habere garaganda ýaňy esgerler Putin bilen salamlaşmaka gitjekmişler 26-synda iýunyny. Iýunyny on birinde esgerlikni bitiredämişler. Onsoň salamlaşmaka şaka gitedämişler. Türkmenistanyň esgerlerimi? Bizeniň ýurtuň esgerleri. Hawa, Türkmenistany bu ýyl gutaryp geljek esgerleri. Sebäp? Onsoň ulany näsini alypdy, kilosyny, neçe kilo, neçe boýy, neçe santa, neçe metr degendin, şundy zatlaryny ölçäp ýörüpdiler. Ana şundatdyr Putin kakasy bilen salamlaşdyrmaka gitjek-emiş. Onsoňam aýtadämişler, iş tapylyp ýete düşakda işläp galaberesler däp, bize sizlere golaýlyk ýaratyp berip durupmyz däpdiler esgerlere. Onunjy gorodokdagy esgerlere. Aşgabatda onunjy gorodok nä bak-o? Prezident ças. Mhm. Hawa. Anyk çasdagylara şundy degen habar bolupdy. Taza nämeler-de, žiwoý mýasolar. Hawa, hawa. Şuny kimniň ata-enesi eşitse, eşitgelle garyndaş-doganlaryna ýetirse ýagşy bolarady. Bagalaryny ýübermeseler Moskwaga işdäp ýene bir zatda. Leýla hanym näçe ýyldan bäri aýdyp gelýäs ýutubda, tiktokda, nirde şuň ýaly platforma bolsa aýdyp gelýäs sosial medialarda. Ibermeňler çagalaryňyzy Rossiýa okuwa, işe ugratmaňlar diýip aýdyp gelýäs. Näme üçin diýende urşa alyp gidip otyrdylar hazir. Hawa. Şu uruşa indi bizänikiler tihi, asta ýuwaş ýüberjeklerdan ýüzege çykarmyn. Hä dese öz istegi bilen getdi diýjekler bolsun. Hawa. Ana bizäni propagandalar niçik edip iş ýürütädi. Ugratmaň ildeş. Ugratmaň haýyş sizlerden çagalaryňyzy ugratmaň. Ýene dan indi armiýadan geljek bagala hem dese. Işsiz galady ahyr olar. Şunuň üçin işli bolup gitermiz degen niýetde getişleri mümkin. Hawa. Soň bizler eşitmedik, bizlere aýdylmady diýip aýtmaňlar. Çagalaryňyzy, garyndaşlaryňyzy, doganlaryňyzy ugratmaň. Hawa. Hazir uly tapgyrda şuň ýaly urşa alyp gidip otyrlar. Köp ülkeler ine Gazagystan, Özbegistan uje bu zatlaryň öňüni aldy. Häzir köp ugradylan ýok. Soňam aňyrda Rossiýada hazir şuň ýaly Ukrainada plena düşenler hem uje yzyny idep başladylar başga döwletler, başga ýurtlar. Ýöne bizleriňkiler bu zatlary hiç öňünem alan ýok. Gaýtam tersine şuň ýaly prowokasiýa işlerini geçirip, Rossiýada höweslendirip ugrady otyrlar çagalaryny. Alyp gidip otyrlar, daha dogrusy çagalary. Hawa, özi bizäni nüfusymyz köpeýmeýätir, nüfusymyz az däp bize ýanyp pişip oturamyz, a bula bolsa ýetişip ýatyrgan neslimizi ýok etmeke uraşyp ýatypdylar-da hazir. Şu ýaka iş bodap ýüberip, ýene bir ýere iş bodap ýüberip, kolaýlyk ýaratyp berip durupdyämiş Moskwaga gitmek üçin. Ana şuny ata-eneler bir eşidip, şulany bir-birsine aýtsalar, ýakynlaryna, apa-siňillerine, garyndaş-doganlaryna şulany nätseler bir ýagşy bolarady. Ahyr bize neslimizi saklap gamalymyz. Ýurtumyzy saklap gamalymyz. Bizere noga gerek uruşa git birew üçin uruşyp birewni ganyny dökmek noga gerek bizeni ata bubamyzy kullandy bu orus diýen haramzada indi bizenem kullanjak bizeni bagalarymyzy. Leýla hanym, dogry şu zatlary dogry aýdyp belläp geçeňiz. Ýöne adamlar mejbur galýarlar gitmeye. Şunuň ýaly gynçylyklar döredýärler ýurtuň içinde. Gynçylyklar döredip işsizlik, pulsuzlyk, maşgalasyny bakyp bilmän köp oglanlar ine armiýadan gelensoň öýlenýärler. Işsiz galypdyr. Garza batýarlar. Garza batyp, toý edip öýlenenden soň garza batyp soň mejbur gitmek gitjek gidýärler. Gitmek zorunda galýarlar ýurtuň daşyna. E, ulam ine e, Türkiýäni ine şuň ýaly wiza sistema getirdi ana hazir Russiýany ýoluny aňsatlaşdyrdylar. Ine YouTube'da bolsun, TikTok'da nire garasaňyz e, näme reklamalar paýlaşýarlar. Russiýa gitmek aňsat. Hemme zat içinde. Hemme zat öz içine alýar ýoluny, soň wizasynyň puluny hemme zady öz içine alýar dep aňsatlaşdyrýarlardan soň ine şuny ýaly adamlaram näme etsinler işsiz oturan halk. Gidýärler gyzykla gyzykyp şuňa. Çünki durmuş durmuş dewam edip dur. Iýmeli, içmeli, ýaşamaly, aýakda galmaly. Şonuň üçin ýaşlar iş iş nämesi-de, nähili desem, işleýän toplum. Iş güýji şuň ýaly aňsatlaşdyrylan ýerlere gitmäge meýilleşdirilýär. Olaram gidýärler soň. Işlemek zorunda diýsiz dan, lekin öz haklaryny talap edip ýaşlar bir talap etsedi işni, işni talap etsele ýagşy bolar edi, ata-eneler şu çagalarymyza iş towup ber desele. Hazir ine Taşawuzda ötgen gün 42 dereje yssy boldy. 44 dereje boldy diýdi, lekin 42 dep görsetdiler diýdi. Indi görsetilgeni-de köp adam dawleniýa bolup ölüp durupdy. Köp adam inşineden ölüp durupdy bizäni koňuşymyz ölüpdi-de ýaşkana bala dawleniýadan Çünki işsizlikden. Äý? Çünki Leýla hanym, çünki Bizäniň ýurtda adamlaryň, ýagny toplumyň immuniteti düşük. Immunitet düşük. Saglyk nämeleri köp. Çünki saglykly beslenip bilmeýäni üçin şunuň ýaly ýaş, ine orta ýaş 45 ýaş. Orta ýaş 45 ýaş. Hawa. Şonuň üçin Dik bolgansoň iýim-içimem ýetmedi, olsun okul-daryga ýetmedi, ata-enesine pensiýasy now bolsun. Mysal üçin, indi bizäni ýaşymyzdagylar hazir pensiýa çyksa, bir on-on beş ýyl işlegen nämiz bar. Ondan näsi ýok. Olsun şu bilen pensiýa çykadylar on beş dollar bilen. Waý, 15 dollar o saglykyna ýetsinmi, iýim-içimine ýetsinmi, çagalaryna ýetsinmi, now bolsun. Şundadam bizeni halkymyz öz hakkyny talap etmekni bilmimi? Ýa bilinmän, eý, bilimsiz halkymyz nirä baş urjakynam bilmidi, nirden talap etjekinem bilmidi dep düşünemen-de. Talap etýäni bilenem bolmydy, olsun şunuň üçin ýaňy höre bir ýere gitmeli dese, karyz alypam ýüberediler çagalaryny. Lekin habarlary ýok, ölüme dogry öz bagalaryny özleri karyz alyp ýüberip oturgandan habarlary ýok. Hawa dogry şu ýerde ildeşlerimiz ýazyp otyr şulary hem okaýyn. Türkiýeden Rossiýa gitmek aňsat aýlyk 2000 dollar diýip türkmenler reklama edip başlady diýýär. Hawa. Uly uly tapgyr. Bu konsullaryň şahasy bolan danyşmanlar propaganda edip başlady diýýär. Hawa. Gaty uly tapgyrda edip ýörler. Kim nägile Türkmenistandan? Mämet ildeşimiz, biz Türkmenistandan nägile däl. Kaçan başyna düşädi bir iş olsun nagilemi nagilemesmi olsun görädi. Apa bilseň git talap et. Apa apa dep ýazypsaň sag bol. Biz talap bilýäs talabam edip otyrys şu ýerde ine ýaýyna çykyp. Dym bolmasa şunda etdirip talap etselerem hiç bizenikiler. Göz göre göre şundy dep ýazyp durşuna garaň. Özüňi özüň aldap nätesen deseňize şu adama. Bu bulara dikkat etmeli emes. Okap geçemen ýöne jogap bermeňler. Jogap bermejek bulara. Çünki boş zatlar düşünmeýän adamlar bilen uğraşmaga gerek ýok. Ine şu ýerde Leýla ýüzüňi açsana. Al ine biriniň ýüzi açyk. Näme etjek sen Leýlanyň ýüzüni? Al meniň ýüzüm açyk ine. Şu ýerde. Gowy zatlar okap geçjek men. Ene-atalar, ine Leýla hanym şu ýerde az aýdyp geçdi. Ene-atalar şu zatlary çagalaryna ugratmaly däl. Çünki bizeniň çagalarymyzyň öňünde uly borçlarymyz bar, ildeşler. Çagalarymyzyň öňünde uly borçlarymyz bar. Şu zatlary biz bilýärmiz, borçlarymyzy. Ene-atalaryň çagalarynyň öňündäki borçlary kanuny we ahlak jogapkärçiligini öz içine alýar. Umuman, ene-atalar çagalaryny ideg, bilim we umumy abadançylyk üçin jogapkärdirler. Bu borçnamalar çagalaryň esasy hukuklaryny goramagy we olaryň sagdyn ösmegini goldamagy maksat edinýär. Borç düşünjesi diňe bir maliýe borçnamalaryna däl, eýsem, emosional goldaw, howpsuz gurşawy üpjün etmek we olaryň sosial ösüşine goşant goşmak ýaly elementleri hem öz içine alýar. Ine ildeşler, şu borçlary haýsyny biz ýerine ýetirip otyrys? Ine näçe wagtdan aýdyp geles. Ugratmaň çagalaryňyzy Rossiýada ölüm ölüm garaşýa. Üstünden bomba ýagyp dur. Ukraina ugradýalar dep. Näme üçin ugradýaňyz? Özbekistanam toparlap ýatypdy öz halkyny. Gitmeňler şoňa dep. A bizenikinden ses-semer ýok. Hawa. Ine şu borçlarymyzy haýsyny ýerine ýetirip otyrys çagalarymyz üçin? Ideg. Ideg. Ideýäsmi çagalarymyzy? Idesek näme üçin çagalarymyz ýurt daşynda ölüp ýör? Bilim we umumy abadançylyk üçin jogapkärdirler. Ine abadançylygyny üpjün edýäsmi çagalar üçin? Çagalarymyz üçin näme edýäs? Eger bizäni hökümatymyz halkyna wepadar bolsa, şündetdirip Ukrainaga garşy gitmeke, uruşa gitmeke ýol açyp berip durarmydy şu? Öz ýurtunda iş açyp bersin halkyna. Wepaly bolsa bu, halkyna wepaly bolsa. Ýene dan şuny düşünmegelle Ýa aksakgalla nädep no ýygnak boladyku bulan toplançysy an şuňa baradyladan çepek çaladyla düşünçesizle sakgallaryny silkildetip ýa imansyzla halkyny ýok etip durgandan habary ýok dumly duşa ýüberip ýok etip durupdy. Hawa. Ine şurada ýene birnäçesini okap geçeýin ildeşler. Bilim bermek, çaga gowy bilim almak üçin zerur mümkinçilikleri bermek, esasy zerurlyklary kanagatlandyrmak. Doly, doly jaý, iýmit, egin-eşik we saglyk hyzmatlaryny bermek. Söýgini we ünsi görkezmek, çaganyň howpsuz ösmegi üçin emosional goldaw bermek. Ahlak we ahlak gymmatlyklaryny üpjün etmek, jemgyýetde hormat goýýan we jogapkärli şahsyýet bolmaga höweslendirmek, howpsuz gurşaw döretmek, fiziki we psihologiki howpsuzlygyny üpjün etmek, görelde bolmak, dogry dogry özüni alyp barmak bilen çaga üçin gowy görelde bolmak. Ene-atalaryň çagalaryna bolan jogapkärçiligi sagdyn şahsyýet hökmünde ösmegini goldaýan esasy elementleri öz içine alýar. Ine ildeşler. Çagalarymyz üçin näme edip otyrys? Haýsy borjumyzy ýerine ýetirip otyrys? Şony aýdyp berinde, Umida hanym. Şu aksakgallar toplantyga gelediler. Ulany ýaňy kaos içindegi näni gollap kuwatlap no dese şuňa çepek çalyp oturadylar. O toplantyga ne sebäpden geldi bular? Ne üçin ýygyldylar? Ahyr talap etseler boladyku halkymyz kyn ýagdaýda durupdy sen bir şuňa bir iş ne üpjünçiligini etip berseň çagalarymyz gitmese dymly duşa pytrap dese boladyku ahyr bula muny hiç ýa aksakgallanam näsi ýok öz çagalaryny gelejekine Leýla hanym, düşünikli, ildeşlerimize düşünikli bolar ýaly, ýaşulular maslahaty dep aýdaly, mejlis. Ana şuny talap etmediler da, baryp kurgana şuny gepbine çepek çalyk gaýtaberedi. Oam ýarym ýarty, ýaňky kellesi ýarym bogansoň, no gep gepleýänini bilmedi. Maňkalanyp bizeni ýurtumyz dörtünji ýerde durady. Dünýä boýunça baýlykda diýdi. Arýakyny oýlamydy. Leýla O o ýaşulular maslahaty sadaja bir gösteriş. O ýaşulular oturan ýerinde edýän işinem bilmeýär. Näme näme sebäpe gelen, näme üçin bu ýaşulular maslahatyna toplananynam bilmeýär, goşulanyny. Çünki olara ukol urup, götüne pampersi giýzip uklady oturady, oturýarlar. Hmm. Onda o gepläp durgan maňkadanam beter oturganlar deseňize. Şu ýerde negativ ýazan ildeşlerimiz aýdan zatlarymyza dikkat ediň, näme näme diýip otyrys. Çagalarymyzyň geljegi üçin bir zat etjek bolýas, bir zat aýdyp düşündirjek bolýas. Sizem eger ene-ata bolsaňyz şu aýdanlarymyza dikkat edip şu ünslije diňläň aýdyp oturan zatlarymy, okaýan zatlarymy. Çünki size hem degişli. Çünki siziň hem çagalaryňyz şu sredada ösüp otyr. Ýene birnäçesini okap geçeýin, ildeşler. Deňagramly bilim we ýol görkezmek. Okuw, durmuş, emosional ösüşini goldamak üçin çagalaryna gyzyklandyrmalaryny aç, açmaga kömek etmeli. Ola, olara ýol görkezilende eziji garaýyş däl-de, höweslendiriji kabul etmek möhümdir. Söýgini we ünsi görkezmek. Ene-atanyň çagalara bolan söýgüsi sagdyn ösüşiň özenidir. Emosional taýdan howpsuz gurşaw döretmek özlerine bolan ynamy artdyrýar we sagdyn gatnaşyk gurmaga kömek edýär. Gowy görelde bolmak. Çagalar ene-atanyň özüni alyp barşyny synlamak arkaly arkaly öwrenýärler. Şonuň üçin dogruçyllyk, hormat we duýgudaşlyk ýaly gymmatlyklary öz içine alýan garaýyş görkezmek, olaryň häsiýetini ösmegine häsiýetini ösmegine onuň goşant goşýar. Araçäkleri we düzgünleri anyk Kesgitlemek. Çagalaryň ösüş prosesinde tertip-düzgüniň we çäkleriň bolmagy möhümdir. Şeýle-de bolsa, bu düzgünler aşa göbek bolmakdan çaga durmak üçin adalatly, yzygiderli we aýdyň ulanylmalydyr. Emosional goldaw bermek. Çagalara düşünmäge synanyşmak we ýüze çykyp biljek kynçylyklara garamazdan, şol ýerde bolmak özlerini howpsuz duýar. Gelejege taýynlyk. Ene-atalar çagalaryny jogapkärçilikli duýgusyny ösdürmege we garaşsyz garaşsyz häsiýet bolmaga kömek etmeli. Maliýe sowatlylygy özüne ideg we karar bermek endikleri ýaly howpsuzlyklara görkezme bermek. Soňky durmuşynda has güýçli we ynamly bolmaga kömek edýär. Ine ildeşler, şularyň haýsyny ýerine ýetirip otyrys? Aleýkim salam ildeşimiz, hoş geldiňiz. Hoş geldiňiz ildeşler. Ýaşlarymyz Rossiýa işe gidýärler, ol ýerde urşa ugradyp otyrlar. Türkmenistanyň hökümedi nirede? Hawa, bu näçe günden bäri, näçe ýaýyndan bäri aýdyp gelýäs bu zatlary. Biz Ýok, hökümet ýok. Toplanyp aýaklanmaly. Gaty dogry. Eger bir enelik çagasyna bir enelik duýgusy bolsa adam bu zatlary öňüni almaly. Hawa, ine, gorkup oturganlar köp, ýaňy nege git, uruşa gitip, uruşdan ölüp gelgenlenem ata-enesi sesini çykarmay oturady ahyr. Ahyr sen balaň üçin özüňi otlara salmasmy sen? Bu bizleriň hazir iň möhüm meselelerimizden biri bolup dur ýurtuň içinde. Bolup dur häzir. Çünki gaty köp ölüp duran. Ine, geçen okap berdim. 2023 bilen 2024-nji ýyl ýylda Ukrainada ölen ildeşlerimiziň adyny, familiýasyny okadym we ýesir tutulanlaryň adyny, familiýasyny okap geçdim. 170 adam ýesir ýesir tutulan, ýöne ol sadeje spiskda bolany. Ýöne o spisoga girmeýänlerem bar sanawda. Sanawda bolmanlaram bar. Ine şuň ýaly ildeşler. Bitarap, garaşsyz diýesde ýöne bitarap ýurtda gaty köp adam ölüp otyr. Ukraina urşa gidip. Bir ýurdy zenanlar we ýaşlar ösdürýär. Ýöne gynansagam bizlerde ine zenanlarymyz işlemek üçin, çagalaryny bakmak üçin ýurt daşyna gitdi, ýaşlaram ine urşa ugradylyp, uruşda ölüp otyrdylar. Indi bu ýurt nähili edip ösmeli? Bu ýurtuň gelejegi nähili boljak? Aýallar we ýaşlar jemgyýeti üýtgedýän we ony öňe sürýän güýçli dinamika. Aýallaryň rehimdarlygy we ýolbaşçylyk häsiýetleri we ýaşlaryň güýçli we innowasiýa pikirleri bir ýere jemlenende hakykatdanam uly özgerişlige ýetip bolýar. Bu pikir Özgerişlige ýetip bolýar. Ine şu hakda näme diýýäňiz ildeşler? Kim diýere Rossiýa urşa alyp gitýä diýip. Biz diýýämiz ýok ildeşler. Spisik geldi ine şuň ýaly. Statistika geldi. 170 ildeşimiz, sanawda bolan ildeşimiz ýesire düşürilen, 27 şularyň içinde 23-nji ýyl bilen 24-nji ýylda 27 sany ildeşimiz ölen. Ony biz aýtmaýas, ony biz diýemiz ýok. Telegram kanalda Haçu žit diýen däme bar. Gurama näme diýerler, platform bar. Ana şu ýerde şuň ýaly spisok geldi. Öz islegiň bilen alyp gidýär, ona-da pul tölenen, islemeseň alyp. Işte bizleriňem ine şu aýdyp oturan meselemiz şu. Pul bermek üçin, pul almak üçin gidýärler ildeşlerimiz. Pul almak Hawa, ondan karz alyp giderler ýoluna. Uruşa gidip otyr ildeşlerimiz. Ine şu bizleriň meselemiz. Näme üçin bizler baý döwlet bolsak, näme üçin bizleriň ildeşlerimiz Ukraina uruşa gidip otyr? Şuny ýazyp oturganlar düşünem eken çagalaryny gelejekini. Ýagşy hazir sen özüň bu ýagşy nede ýaşap durgansandy. Kulçulyk edip ýaşap ýürgensendi. Lekin çagalaryň gelejekini düşünesenmi sen dep sowal beriň şu adamada. Gelejeki niçik bolady dep düşünesenmi dep. Özlerini özlerini öç al diýdi eken bular. Köpüsi düşünýär, köpüsi düşünmeden hem ýazyp otyr. Gynansagam ine şunuň ýaly. Gynansagam ine şu soňky 30 ýylyň içinde jemgyýeti jahil etdiler. Okuwsyz, bilimsiz. Ine şunuň üçin hem şunuň ýaly zatlary ýazýarlar. Hawa, bir-birsine ýow etdiler. Ildeşim, Halkymyzy. bizem Rossiýada okaýas, işleýäs, biri azar beren ýok. Sen okaýan bolsaň okap, okuwyňy dewam et ildeş. Ýöne deş-töweregiňe seret, gaty köp ildeşlerimiz gidip otyr hazir Ukraina. Hawa, okyp ýürgenlere saglyk dilimiz, sag-aman ýürsünler, okyşyny bitirip gelsinler. Hundylara duçar bolmasynlar. Lekin görüp durganlary bardyr, ýanynda, gapdalyndagylarynyň ne ýagdaýa gelip durganlaryny. Ana şuňa garap gözüni açsa bolar edi bu aýdyp oturgan adam. Ildeşimiz meni aldady, aldym, onuň interneti slaby diýen. Hawa ildeşler bir sorag soradym. Bir ýurty Sesim gelýärmi? Hä, indi gelýär. Bir ýurty zenanlar bilen ýaşlar ösdürmeli. Muňa nähili pikiriňiz bar? Men ýaňky e, men ýaňky aýdan adammy, gyzmy, men Russiýada okap ýörün, maňa hiç zat edenaklar diýene jogap bereýin. Meň jigim gitdi Russiýada, işlemäne gitdi. O ýerden tutuldy. Tutulan wagtynda podwalda ýatyrdylar. Näçe sany kesel bolup ýatanlar bardy. Ölmejek bolsaň, gol çekýäň, gidýäň. O seň kelläňe awtomat dirändenem beter ol seni aç, suwsuz saklap, çyglyk ýerlerde ýatyryp. Ondan soň mejbury her kim şonýalak habar gelip duranlaryň hemmesem şony şu aýny bir sözi diýýäler. Şonýaly ýagdaýda äkidip dur. Häzir urşuň içinde şol. Ine noýabr aýda gitdi, noýabr aýyň başynda gitdi. Ine martdan bärem hiç hili habar ýok. Bize oň puly gerek däl, pul bermesin. Ýöne biziň çagamyzy yzyna bersin. Ol oturyp arkaýyn men okap ýörün. Sen okap ýörsüň, Sen studentsiň, şoň üçin saňa bir zat diýmezler. O işlemäge näçe sen näçe näçe adamlar gidip otyr, oglanlar gidip otyr. Ýaň gulluga gutur gullugy gutaryp gelen çagalar gidip otyr. Özem Türkmenistanyň içinde şuny ýaly şirketler ýaman kän. Aý barandan soň hemme zadyňa özüň jogap berýäň, hiç şo ýerden hiç ýere çykman işleýäň diýip o ýere-de polisiýalar basgyn edýäler. Ondan soň aňry dur bäri dur aýdyşsa seň eliňde oturum yzynyň bolsa-da seni urşa äkidýä. Ýakalap, äkidýä. Men ony anyk eşidip otyryn, oň üçin maňa hiç zadam etmeýä, ýa bolmasa-da meň çagam okap ýör, işläp ýör, hiç zadam edenak. On ýalak o owadan gürrüňleri bäri gelip aýtmasyn. Ol Russiýa aşyk bolup ýörerler, özleri gidibersinler nirä gitse, islese watandaş bolsunlar, On ýalak edip orsuň ýüzüni ýuwmasynlar. Ors bize ozaldanam ata duşman, munam ýatdan çykarmasynlar. Eger ýerden gögerip çykmadyk bolsa, ýa-da bir doňuzdan zatdan dogulmadyk bolsa ene-atasy bardyr. Öň öňden Türkmenistany basyp alanda nädip alypdyr? Şolary hemme zady çagalaryna gürrüň bersin. Ýa-da özi sorasyn. Biz näme üçin ors orsy näme üçin ýigrenýäňiz öňki adamlar diýip sorasyn. Bizi ors gorady, bizi ors halas etdi. Ors hiç zadam edenak sen ors seň Türkmenistanyň ýeriň baýlygyny gorap otyr. Baýlygyny alyp otyr başga kişi almasyn. Türkmenistanyň öz halkyna bor bolmasyn diýip şony alaýyn diýip gorap otyr o. Keýpinden goranak ýa bize ýüregi awap hosar çykyp otyranak. Şony şopankelle bilsin. Sag bol. Sag boluň siz. Ine ildeş, ine şu ildeşimiziň aýdan zatlary ine ýaňy aýtdy, aç saklaýarlar podwalda diýdi. Şuň ýaly kynçylyklar çekdirip podwalda saklap, soň şuny gol çekmeye razy, ýagny razy bolýar adam. Bunuň sebäpleri iň aşagyndan sereden wagty munuň sebäpleri näme bolup biler? Näme üçin munuň ýaly bizleriň ildeşlerimiz bilen munuň ýaly kynçylyklar çekdirýärler? Näme sebäpden? Birinjiden näme sebäpden ýurt daşyna işlemeye gidýärler ildeşlerimiz? Ine şularyň sebäpini tapaly. Bu zatlary köp Türkmenistan ýene ýene aýdyp geçeli. Ine mysaly aýdýarlar-da bir okara nahara zar et diýýärler. Soňundanam bir okara nahar ber diýýärler. Şuň şony gözüne gowy görünsün. Şuňa muhtaç bolsun. Türkmenistan ýapyk bir döwlet. Hiç zatdan habarlary ýok. Uruş barmy, nirde näme bar, internet ýok. Ula bularyň ullakan internedi imo. Tiktoga girip bilen tiktoga girýär. Başga bilýän zatlary ýok. Tiktoga girýänden girmeýäni gaty köp. Ine meň öýümdäkiler häzir nirä baryp şikaýat etmelisini bilenak. Şo giden doganymy Yhlasy haýsy ýerden gidip soramaly şony bilenaklar. Menden soraýa näme etmeli diýip. Bar diýdim o kepjeňegiň ýanyna bar diýdim goturyň ýanyna. Raşid Meretowyň gapysyny dep diýdim meň çagamy de tap daşary ýurt ministri dämi sen daşary işler ministri dämi tap diýip şeýdip dep diýdim gapysynda otur ýat gije-de ýat şo ýerde diýdim. Ine şular bilen aksa zatlary. Ölüsi gelýär biriniň grobuny açdyrmaýar. Näme üçin açdyrmaýar? Belki oň içinde seň ogluň bar diýip bir eşek bardyr. Ýa-da bir it goýberendirler. Jeset diýip ony gömýärler groby bilen bile näme üçin açdyrmaýar? Men çagamyň soňky gezek ýüzüni görmerinmi? Hawa. Türkmen, Türkmenistan bu gidişine gitse düzelmeýär, düzelmeýär. Türkmenistany e, ýaşlar bilen e, zenanlar diýer-de düzetmeli. Dogry. Sebäbi hemme zat zenanlara gerek. Çaganyň geljegini düşünýän zenan hemme zada zenan çaga ejesiniň synyndan asylýandyr. Eje meň onym ýetenak, munym ýetenak. Çaga ikilikde ikilik alsa, ene-atalar ýygnagynda eje utanýandyr şoňa. Ata oka diýip gygyrmany bilýändir. Ene şoňa ýüregi etmeýär, çagajygyna öwredesi gelýär, geljekde sürünmesin diýýär. Şoň üçin bir zatlar etjek bolup çytalaşýar. Biz näme üçin Türkmenistanyň düzelmesini isleýäs? Biz sebäbi biziň çagalarymyz, agtyklarymyz. Biziň çekenimizi çekmesin, daşary ýurtlarda gul bolup biriniň götüni arassalamasyn, özüçe ýok bir garry heleýiň dyň yňňyrdysyny çekmesin çagamyz diýip ýurt düzelsin diýýäs. O men maňa näme meň elimde pulum bar ine 500 dollar aýlyk alýan çagalara goýberýän boldy. Bu günüm bolsa boldy ertirime näme bolsa şo bolsun diýip ýaşamaýas. Ine zenanlar şoň üçin ýurdy düzeltjek bolup çytalaşýar. Ýaşlaryň düzeltmesem ça ýaşlar okamaly. Türkmenistany düzeltjek Watanyň, ýurduň geljegi ýaşlardyr, çagalardyr. O Berdimuhamedowler maňkalar däldir. Oň çagalaryndan ýurt düzelden bolmaz. Ýurt bu gidişine gitse, ýurt ýykylýar. Ýykyldam zaten-da, zat galmady. Galanjysam ýok, ol kartadan silinýäs biz. Şoň üçin Watanymyzy gazanmaly. Ýok, halkymyz arasynda ýangyn dillaba, maňa deýmegen ýylan müň ýyl ýaşasyn däp ýürgenlaba ýineýini şu aýtyp durgan bala şuňa ogşap O durupdy ýylan, gyzmy o balamy. ýylan maňa degmesin diýip müň ýyl ýaşar, ýöne bir gün oňa bir deger, beýlekilere degişinden beter deger. Ine maňa Hawa. deg, maňa, maňa degmedik ýylan müň ýaşasyn diýdiler Owadandepede ölen adamlar. Ine Poram Berdiýew ömür boýy atamyz diýip durdy. Hormatly atam. Neme, soňunda näme etdi? Owadandepede öldi, jesedinem bermediler, şoň jesedi ýok şol adamyň. Ine Köneürgençden, Daşoguzdan Begmyrat Otuzowdyr. Neme, nemede Köneürgençde ol aklawçydy, bir wagt adwokatdy. Ministerstwa çekildi. Ondan soň bara o ýalaka boldy, o boldy, bu boldy, şo merhemetli atamyz boldy diýdi durdy, soňunda merhemetli atasy Owadandepede öldürdi. Şol-a oglanam ullakan oglan däl, şol bizden biraz uludy, şu wagt 60 ýaşyndadyr bolsa şolar ýalak nemedi, ýaşdy-da. Şol oglanam Owadandepede mer hormatly ar nemesi, atasy Owadandepede öldürtdi şony. Çagalary barmy şonuň indi? Soň şuň ýaly bolýar. Çagalardan habarym ýok. Bir aýaly bar, çagalary bardy. Men bilen wagtymdan çagalary kiçijik häzir ullakan ullakan bolandyr olar. Men näçe ýyl boldy ony görme neme etmedigime. Şo 2000 2000-nji ýyllar zatda görýärdim men şony, bilmeýän ondan soň. Soň owadan depä basypdyrlar diýdi, soň ölenleriň owadan depede öldürilenleriň arasynda şoň adyny familiýasyny okadym. Hany atasy nirede? Haramgulam şeýdip, Gurbangulam şeýdip öldürip otyr. Hany neme Arkadagym, Arkadagly Serdarym nirde o Arkadaglary ýöne Owadandepä ugradyp otyr. Şo maňa degmese maňa degmedik ýylan müň ýaşasyn diýenleriň soňy şeýle bolýar. Şuny çagalardam duruň duruň bir bir agzym aýtyberin. Şuny çagalardam dowam edip oturgandyr ýalakalykny. Atasyny ölgeninden habersiz. Ýok haberi bolmazmy haberi bardyr. Haberi bolady hudan, lekin şundadam ýalakalykny dowam etdiredi undi çylan çagalary. Özi öldi dep düşünedi ula. Indi hawa şuny indi jemlesek ýaňky soragym näme üçin bizeriň ýurtumyz bizeriň ildeşlerimize şunuň ýaly podwallarda tutup aç saklap şunuň ýaly urşa ugradýar diýseňiz kanunyň ýoklugyndan bu. Ýurtumyzda kanunyň işlemeýänligi sebäpli ýurtda kanunyň ýoklugy, aslynda hiç döwletiň ýoklugy sebäpli ine şuň ýaly zatlar bolup dur. Ýaňy ildeşlik Näme kanun kanun ýok bolandan soň da gidip meň oglumy tap diýip aýdybilenaklara. Barsa diňlemeýä. Neme o Zagrany pasport beren ýeri bar-a migrasiýa. Şo nemede çykyş edildi. Şonda şu çagyrypdyr. Şo urşa giden oglanyň atasyny çagyrypdyr. Özi eger nemesi islegi boýunça gitmedik bolsa biz getirip bereris. Boldy şoň bilen ýok. Hiç habar ýok. Näme üçin o islegi bilen o çaga gidýär? Näme üçin gidýär? Biz bitarap döwlet dälmi? Kanun bar bolsa, hakykat işleýän bolsa daşary işler ministri gider Moskwa konsullygy tutar tap şu çagalary diýer. Uruş bolup duran ýeri bolsa-da aýagynyň aşagyna alar bir maşyny metro bilen gitsin näme jähennem bilen gitsin gider ýeke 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 toplap durup Türkmenistana samolet bilenjik alyp geler. Ine kanun işleýän ýerde şeýle bolar. O öz islegi bilen gitdi. Öz islegi bilen gitmäne haky ýok. Biz bitarap döwlet. Öyle bir zat ýok. Şurada ildeşlerimize yazan halkyň halkdan başga dosty ýok. Arkadagly Arkadaga çagalaryny astanlyk assyrynlyk bilen urşa odun içine atyp otyr. Entegem ýalakalyk edýäler. Dogry. Bitarap döwlet ýekeje ýekeje ok ýa-da ýekeje adam hem bermäge haky ýok. Gaty dogry. Bitarap bolsaň hiç bir konfliktine başga döwletiň üçünji döwletiň konfliktine goşulmaga hakyň ýok. Şunuň üçin ogrynça iberip durupdy çagalany. Hawa şunuň üçin işe gyzykdyryp, pula gyzykdyryp, ine şunuň ýaly pul berýärler, ine aňsat ýol ýola näme ugrat Russiýa gitmek aňsatlaşdyryp, şunuň ýaly firmalar bilen ýani iş işem içinde, ýol pulusy hem hemme zady nämesi içinde-de aňsatlyk bilen ugradyp otyrlar. Hawa, onda ne üçin bizeni ýurtumyz dörtünji ýerde durupdy-dan, halky gedaý bolup durupdy. Näsi bolsa muny özi iş towup bersin halkyna, başga ýere ugratmasyn. Any şuňa ýol açyp bersin. O Rossiýaga getip işlemeke ýol açyp bermesin. Aslynda muny niýeti ýurtny ýok etjek, halkymyzy ýok etjek. Ana gelip durupdylar Ärebistandan äreple gelip bizeni aýal kyzlarymyzy işletip oturypdylar öýünde, Türkmenistanyň içinde. Ondan soň ýaponlany aýtyň. Ýaponlaram ýaş kyzlarymyzy alyp ne degen öýlenip nätip oturypdylar. Ana başga ýurtdan gelip etediler. Kitaýlar. Leýla hanym, Kitaý, Kitaý. Kitaýlar. O Kitaýlar bizeni ýurtumyzy basyp almak näsinde kapdyrypdy. Bular indi ýa ýol ýorugyny ürgeni biriydiler, nerde no durupdy, no zat bar, nişetse bolady. Şuny bilip aladylar, ine gyzlarymyzy aldylar. Ondan soň ýerimizi aladylar. Halkymyz inşindep çykyp çykyp giteberedi. Ana Çelekenni nepti, ýerini baýlyklaryny Putin alyp oturypdy. Ýene öň bulaň bir aýdýan sözi bar-a, Türkmenistanyň halky şeý diýýär, Kapyr dok bolsa, musurman dynç diýýär. Putiniň garny doýsa, biz dynç oturýas diýýär-de. Şurada bir ýazyp geçen şuny okaýyn gaty önemli. Esgerlikde ogly bolanlar habarlaşyp duruň eneler. Esgerleri hem göni urşa ugratmaga taýynlap ýörler. Ine, ildeşler. Eneler, atalar, şu aýdylanlara ünüs beriň, haýyş sizden. Çagalaryňyzy ideň, çagalaryňyzy ugratmaň Rossiýaga. Ugratmaň. Öwrenişdirýär-de, ýuwaşjadan öwrenişdirip otyr. Başda işe gidýär, işe gidenleri urşa alýar. Halkdan ses çykaranak, bar dawleniýesini ölçýär-de, ses çykaranak. Indem esgerden Äkiderler Russiýa ine parad geçmeli diýer ýa neme gutlag berjek bolýa bir alabaý itli bir znaçok dakjak bolýa boýnuňa diýip äkiderler o ýerde-de sen seržant ine leýtenant boljaksyň maýor boljaksyň sen gowy gulluk edipsiň diýip urşuň içine alandan soň sen o ýerde bar-a diňe eliňe silah alyp duran neme bolýaň biziň Şo jigim gidende bizden öňde diýdi. Demirgazyk Koreýa geldi, urşa neme adam goýberdi şo Russiýa. Biziňkiler meň şo jigimiňden öň hatarda şo koreýankalar durýamyşyn. Eger birisi ters yza neme etjek bolsa ýa şo ukrainleri atyp öldürmese, şonýalak bir neme bolmasa şo ýerde ony atyp öldürýär yzyndakylar. Biziň Türkmenistan özbegistanlylaryňam yzynda Çeçeniňkiler bar eken, Kadyrowyňkylar. Biziň yzymyzda-da men diýdim-de, o ýerden diýdim, gaç diýdim, bir ýere çyk, ukrainlaryň eline plen düş diýdim, ondan soň biz alaly seni diýsem, olmy, biziň arkamyzda-da diýdi, Kadyrowyňkylar bar diýdi. Biz yňkyldasak diýdi, ol hiç ajyma diýen zady ýok, atyp öldürip gidip otyr diýdi. Näçe sany oglan şon ýaly neme uruşdan gitjek bolanda atyp şo duran ýerinde atyp öldüripdir. Ana şol şo zatlary gürrüň berip otyr. Osan ýene-de aýdýarlar biziň Türkmenistan ýok olar ýaly zat ýok gül ýalyjak hemme zady. Biz görüp bilip görüp oturan zadymyz biz diri şaýat bolup aýdyp otyrys şu zatlary. Öwrenişdirip otyr. Indem esgerlere gezek gelip şeýdip şeýdip Türkmenistanyň içinde erkekleri gurutjak aýallar diňe zenanlar galjak o osan döwlet ýykylýar önümçilik bolmaýar. Çaga nireden bolsun Öýlenmäge erkek bolmasa näme inkubasiýadan çykarjakmy ony? Ine şeý diýip şeýdip Türkmenistany gurdup otyr. Gülälek ildeşimiz hoş geldiňiz. Hoş gördüm watandaşlar oňatmy gowmysyňyz? Sag-aman işläp ýörsüňiz men ine şu wagt Rossiýada biziň türkmenler urşa gitýär diýip gürrüň şo barada aýdyp dur welin aşakdanam ýok olar ýaly zat ýok ýalan sözleýäňiz diýýärde men ine özüm şaýat biziň öz obadaşlarymyzdanam bergi baryny edip eslije şol borçly pullar alyp Bilýäňmi, prosent diýäýin-dä. Şolar ýaly alyp-alyp giden oglanlar gaty kän. Onsoň bular bilýäňmi, şun ýaly firmaň üsti bilen gitýärler ýa-da çagyryp-çagyryp gel iş bar, iş bar diýip gidip esli türkmen oglanlar, on, 20 oglanlar bir fabrikada çalyşýan bolsalar, mysal üçin, şo gündiz pali saýlanýar diýip, gije smenda işleýän oglanlar, onsoň elleri awtomatly, ýaragly ors oglanlar gelýär. Göni basgyn etýärler şo fabrikany. Olar oglanjyklaňam dokumendi ýok, kimliksiz, gaçak galýarlar. Onsoň bular ellerinde ak kagyz, ruçka, ýa Türkmenistana deport boljaksyňyz diýýär, ýa-da islegiňiz bilen ýa urşa gitjeksiňiz diýýär. Bu gelen oglanjyklar bergi baryny edip gelensoňlar çagalaryny bilen O bergiler baransoň ýene kim ezmeli, ony düşünýärler. Meýletin gitjek diýenler-ä gönümel şo taýda özleri gol çekýär, oňa zorluk ýok. Eger gol çekseň-ä sen deport däl. O neme bar biram, saňa aýlyk töleýäs diýýär eslije. Bularam ölmen diýip özlerini risk atyp Urşa giden oglanlar bular. Eger gitjekkä diýip birisinden ses çykmasa, göni awtobus diräp dur, deport. Ildeşler. Haýyş sizden. Salowmaleýkim hemmä. Bir minut men söz alayyn. Hoş geldiňiz ildeşim. Eziz ildeşler ine näçe günden bäri aýdyp gelýäs. Köpden bäri aýdyp gelýäs bu zatlar. Ugratma çagalaryňyzy haýyş sizden ildeşler. Çagalar nesli. Şu ýerde biraz gürlesem bolýarmy şu taýda? Aýdyberiň. Zat diýdi şumat maşynda gelip eli ýaragly zatly diýe alyp gitýä diýe. Aýal dogany Güllälek seret birinjiden-ä şumat Rossiýa töwerekde gaçak diýen zat ýok gaçak näli eger dokumendiň wizaň srogy dolan bolsa göni migrasiýonnyýa barýasyň ştrafyňy töleýäň saňa ine Türkiýedäki ýaly kimlik ýaly ol zat berilýär. Pasportyň seniň 5 ýyl süre bolsa 5 ýyllyk saňa kimlik ýaly zat berilýär. Sen diňe aýda pat ne bu özbekleňki ýaly patent Ine dur töleýäň. sözüňi bölýän. Boldy. 3 aýlyk wiza bilen gitýäler-ä. Şu 3 aý Wo wo dolansoň wot oglanlar imенно. gaçak 3 galýar. aýdan ýok indi seret düşündim 3 aýyň dolansoň gaçak galýaň. Göni migrasiýona barýandan eliňe hat alyp bilýäň. Saňa kim ine türküňki ýaly kimlik bererler eliňe. Seniň eliňde Täze gir ştrih kod. Täze 6 aýdan 6 aýdan bolup geçdi. Ondan öňem gaçak ýörenlere eger tutulan ýagdaýynda göni ştrafyňy töleýäň, deportsyz Rossiýa saňa deport duranok. Göni ýurduňa gidýäň. Eger ştrafyňy tölemeseň, birazjyk oturýaň, bekleýäň, birazjykdan soň Yzyňdakylar zatlar saňa pul geçirse ştrafyňy kabul edýäň, gitýäň. Indi uruş ýagdaýy diýýäňdä, uruş ýagdaýy. Uruş ýagdaýy näli? Sen želaniýaň bolmasa, seni biri zastaýt edip alyp gidenok. A menem şony Потому что aýtýan-da. şo uruş ýagdaýy biri o öý ýaragly alyp gitýämişler, etýämişler. Sen želaniýaň bolmasa hiç hili Men uruş saňa adam aýdyp alyp gidenok. otyryn-a, želaniýaň Öňünden barmy diýip soraýarlar şo diýýä. indi Eger ýok, sesiň şo çykar. soraýarlar. Indi seret köpüsi näme zat etýä dogry aňyrdan karz bolup gelýändir. Häzir uruşyň summasy beýik. Summa beýik. Soň görýärler bir ýylda işläp tapjagmy men gidip diýä zat etýän diýä aýda 2,5 müň dollar şeýle berilýä başdaýam 10 müň dollar berilýä hä duran ýerde şunça pul bolýa. Şo zat bilen gitýärler. Soň Ukraina plen düşen dersiň. Ukraina plen düşenler bizi zastaýt edip goýberdi. Aýtmasa şeýdip aýtmasa olaň alajy ýok. Ol olar tutulan ýagdaýyndan soň şeý diýmese öz günäsi öz günäsini aýryp bärik günä atmasalar olary öldürýärler. Şoň üçin bizi Ýagşy, zastaýt edip dur, dur. goýberdiler Şu diýip ýerde aýtýar. durup dur, bir zat berin, men saňa sowal berin. Şu bagala indi e, pelan min dollar bilen getýatyrlar. Uruşa getemiz degen ygtyýary bilen getdiler. Osunam bir aýdan soň izime gaýtyp gelemen şu 10 min dollaryny işlegenden soň dep düşünip getedilermi? Osun gaýtjaklarynda gaýtaramylar olar? Ýa ýangyn etdirip myltyk döwräp, diräp ulany ataberemi? Bir aýdan soň. Ýa Bir yzyna aýlyk gaýtyp bilermi şola? kontrakt ýok, bir aýlyk uruş Bize ýok, indi kontrakt, kontrakt seniň bir ýyllyk, gepiňde bize kontrakt bir dur ýyllyk. dur ýagşy. Sen aýtdyň ýene dagyn jerimesini tölemeli, jerimesine garaşadyla tölegenden soň ondan inşin diýin öz ygtyýary bilen gitedi. Sen bize ýalgan geplep durganymyz ýok ahyr. Hany indi Yhlas degen balany Köneürgençli. Ýagşy şu Yhlasny niçkim de jerimesini tölemepmi? Neçün ony zorlap äkitdiler? Ony öre basyp taşydylar, Indi getmek sen zorunda dur dur galady. aýal dogan, aýal dogan sen şony gördüňmi? Zastaýdy alyp giden, zorlap alyp gidenini gördüňmi gözüň bilen? Ine şurada Vallahi gördük. Saýda otyr ine. Daýzasy ine şurada. Ildeşimiz e, Yo, Leýla dogan sen gördüňmi şonuň gözüň bilen? Men görgenim, meni atamy balasyny balasy getdi Taňyrbergenow. Zor zorlap äkitdiler şuny de. Aýtdy. Apasyna Yo, telefon atyp aýdandyr ýöne aýtmyş. gördüňmi? Gör. Gördüňmi Dur, sen men gözüň? görgenim ýok. Saňa görmek şert emes. Kulakym bilen eşidip oturypma, özli özümizki. Haw. Ýok, gulak Batyr, bilen apa eşiden bize zadyň ne başga, Batyr, gören görüşmän gören dur. zadyň başga. Russiýa gidip ýandy dursunmy ol oglanyň? E, seni şeýlemi diýip gidip gözüň bilen gördüňmi diýen. Näme Russiýa gidip ýandy dursunmy? Ol Türkmenistanda oturan Seret. adam nähili Ýo, görsün ony? indi Ejesi bilen ýo, indi telefonda seret, gepleşýär, aýal aýdýar, dogan, men saňa düşündirýär. men saňa zat Seret diýemok, ene, ciddi o sen zat ne diýjeksen diýemok. bu gepiňde? Ne diýjeksen? Ýalgan diýjekmi sen? Bize Aýal görünip duran zat dogan, aýdyp gygyrman oturupmyz. gür, gygyrman gürle, gygyrman gürle, birazjyk diňlemäni başar. E sen nerwini Şowhun bilen oýnaman zat getir. çözülenok. Bahudany ýok deme sen. Nerwiň oý. Gara Towba. e, Ben ildeşimiz sana bu dogry şurada söylüyorum. son duran ildeşimiz Gaharly bolup biler saňa. Ajymyz güýçli bolandan soň. Sebäbi şo ýerde işläp ýör fabrikada, şo ýere basgyn etdi polisler, şolaram ýygnap aldylar. Soňam podwala dykdylar. Hiç hili konsullygam bar açanak telefony, konsullygam telefon açanak, hiç hili jaň edilende habaram alanaklar. Ozal şo ýerde ýatyp-ýatyp soňundanam urşa gitmäne mejbur boldular. Gitdiler. Indi bir ýerde ýatyp, betonyň üstünde ýatyp kesel bolandan, ondan urşa gideli şo ýerde ölmeris diýen düşünje bilen gitdiler. Ine fabrikada bir ýerde işlände basgyn edýär polisler. Ol Türkmenistanda bolýanmy o-da o zatlar bar. Hiç Russiýanyň Aýal ýüzüni dogan, ýuwmana gerek seret. ýok. Biz gaty gowy bilýäs. Men ýüzüni ýuwamok. Ýedi ýyldan bäri şu taý şu taýda men ýedi ýyldan bäri işleýän, ofisialny işleýän men. Graždanstwam Türkmenistan. Ýylda bir gezek Türkmenistana gidip gelýän opuska hökmünde. Olar Bolady ýaly sen. zat, olar ýaly zat. Bolady. Želaniýaň Ýagşy. bolmasa, želaniýaň, želan, ýok, želaniýaň Diýdi, bolmasa. ol hökman Russiýany neme Russiýany hiç haçan dogrulary aýtmaz ýa graždanstwo aldy, o ýeriniň watandaşy ol. Russiýany söýen adam. Şurada Şol ýaly. Güzel yalan, güzel yalan gürle oturan Bu bolsa ki şurada bir ildeşimiz Men yazan. size ýalan gür Ovamızdan Evet, yoğaldı evet. birisi adın adın aytmayın. Yedisi berildi. Ne? Gördün mü? Yo, indi želaniýa boýunça gidendir želaniýa. Näme üçin želaniýa boýunça gidýär? Sen nähili edip uruşa öz želaniýaň bilen gidip bilýäň? Ýurduňdan Ýok, želaniýa iş bilen bolmasa, gitmäne- Pul gazanma. Gidýäň. Pul gazanma. Indi seret Mejbur Zilanya edýär. bilen üçin ölümini satyp aladylar ama de. Ölümini satyp Ýok, mejbur aladylar. edýär öňinçe. Bar dur Leýla hanym bir minut dur. O mejbur edýär podwalda bir diňe suw bilen çörek. Näçe günden şoň bilen näçe gün daýanjaksyň? Birem çygly betonyň içinde ýatmak näçe gün daýanjaksyň? Osan saňa gol çek diýe ýa gol çekjeksiň ýa şo ýerde ýatjaksyň. Ondan soň tabi želaniýaň bilen gitdi bolýada. Şeýdip ugradýarlar zaten. Russiýa oň öňündenem şeýle. Želaniýaň bolmasa sen-ä gidenoklar. Türkmen öz islegi bilen diýe bize goşuldy Russiýa tabyn boldy diýip öňdenem şeýle o türkmenleri Türkmenistanyň halkyny nähili edip gyranlaryny zadyny aýdýan däldir ine kino oýnandyrlar şonda-da Russiýa gahramandyr hemme ýerde-de o ýerde-de Russiýa gaty adalatly gol çekdirýär sebäbi sen mejbur bolýaň gol çekmäne Türkmenistanyň häzir başyndaky oturan diktatorlaram şeýledir öz özüňi ýurtdan çykyp gider ýaly Mejbury edýär. Mejbur. Ondan soň Türkmenistanda Arkadagly Serdar o ýerde Russiýa, ors ýaly çesni bol, ors ýaly näme bol, hemmesem näme jelladyna aşyk bolan türkmenistanlylar bular. Şo ýere men graždanstwo aldym. Gowy edipdir graždanska alan bolsa. Ýaşamagam nesip etsin ýaşaber. Watandaşlar men TikTokda bir zat eşitdim. Türkmen Newis Newis diýip biri Erdogan bilen gepleşik geçirýärdi şu birinji iýun däl-de ikinjisinde Türkiýä türk wizasy ýatyrylaýjak ýaly öýtýän türkmen türk wizalary. Ildeşlerimiz. Ah. Erdogan salamlaşyp ýanyna alyp gürleşýär. Gördüňmi şony? Gördüm. Bizlere vizasam gerekmedi, başga zatadam gerekmedi. Ýurtumyzda iş açyp bersin. Pensionerler pensiyada otursun, pensiýasyny köpeýtirsin. Çagalarymyz işli bolsun, okujak okuş näsindegiler okuşa girsin, bilimli bolsunlar. Dogry aýtdyňyz. Şu ýerde şu adam, menem diňledim o adamy, näme üçin Erdogandan bizer üçin, bizeriň Türkmenistanyň adamlary üçin wiza aňsatlaşdyrsyn diýip soraýa. E näme üçin özüniň hökümedinden ýurtundaki oturan goşa dyrnak içinde hökümede näme üçin bizer ýurtuň daşyna çykmaly Türkmenistanyň adamlary dep aýtmaýa, şuny talap etmeýä. Näme üçin şu soragy bermeýä. Hawa. Ýok, ildeşimiz ýarym sagat wagtym bar diýdiň, iki sagat boldy. Ýa, iki sagat bolmady, men sagata garap otyryn, arkaýyn bol. Tizräk beklesin dep oturgandy. Melan. Üsti açylmasyn dep. Şul oglan bar-a neme diýýär-dä, halkyň kösenýänini bilýär, özem Aşgabadyň raýaty. Erdogan bilen ine şun ýaly gepleşýär. Şu wiza ulgamy sebäpli gaty kän kynçylyklary başdan geçirýäler. Menden soradylar näme haýyşyň bar diýip aýtdylar. Menem diýdim maňa hiç zat gerek däl diýdim. Men diýdim şu biziň türkmenlerimize bir kömek etseňiz öňküsi ýaly wizasyz bolsa gaty kösenýäler diýdim men. Iň kyn Ýyllarymyzda, iň kyn wagtlarymyzda Türkiýe hemişe ýanymyzdady, men onam belläp geçdim. Haýyş etdim men ýene bir sapar şu türkmenler wizasyz Türkiýä gelip bilseler. Özleri näme diýdi? Biz gaty hemme zady gowy bilýäs diýdi. Türkmenleriň ýagdaýy şu wagt wiza sebäpli gaty kyn ýagdaýlary diýdi. Eger bir araplar ýa-da başga millet. Şu diýýär araplar araplarda wiza ýok ýöne türkmenlerde bar aslynda diýýär biz türkmenlerden aýyrmaly wizany diýýär ýöne buny siziň prezidentiňiz isledi diýýär wiza bolmasyn diýýär. Dogry. Ýöne şu adam näme üçin aýtmaýar? Näme üçin türk Türkmenistanyň baý döwletiň, baý ýurduň adamlary Türkiýä gelip işleýär? Näme üçin aňsatlaşdyr diýýär? Näme üçin wiza goý, wizany aýyr diýýär? Näme Başga üçin? mümkinçi başga ýa başga wariant ýok. E näme üçin şuny hökümet talap etmeýär? Näme üçin bizler ýurduň daşyna çykyp işlemeli diýip aýtmaýadany gelip Erdogandan haýyş edýär? Waý, men öňem çykyşlamda aýdyp gezdim. Bilýäňmi o taýda sen gepleseň seni nirden çykarýarlar diýip. Bolady. Siz gürlemeli däl, hemmämiz çykyp gürlemeli şu zatlary. Şu zatlary nägileligimizi aýtmaly. Hawa. Gepiň gutaran ýeri bar, Türkmenistany nätip bolsa-da gazanmaly bolany, başga başga hiç wariant ýok. Ýogsa biz hiç ine wizany ýatyrsynlar şu Türkiýe, Türkmenistanyň içinde adam galmaýar, hemmesem bäri gelýär. Garry gurty. Ondan soň Türkmenistany düzetjek hiç kimem bolmaýar. Bärde bir 500 dollar, 700 dollar aýlyk alsa, şoňa begenip gezýärler, ýöne soňunyň näme boljagyny hiç düşünenaklar. Oň üçin bara wizasyň başyny etsin, näme etsin, şony etsin. Ýöne biz ýurdumyzy gazanmaly. Bir-birden Sebäbi ýaşlara bilim ýok hiç hilleki. Bilim almak üçinem pul gerek. Pulam halkda ýok pul. Diýip sakasyndan üýtgetmeli, Türkmenistany tazadan kurmaly. Gerekmidi bizere bundyçy haýat, bundyçy nä? Çagalarymyzy başga ýurtda okutyp gelselerem, bizeniň ýurtumyzda okusalaram olara iş ýok. Diňe Berdimuhamedowny ýegenleri, garyndaş-doganlary, kudagaýlary, sudagaýlary, anşylany nelerine iş bar. Bogany şu. Görünip durgan zat. Bir minut men Bu söz alaýyn. sistemany düýbünden Sözüňizem kesýän-dä bir munt ene. Şu ýerde bar-a, Kyrkkala, kyrklar ilinde bir oglan uniwersitetde okap ýördi. Pasportynyň wagty doly, iň soňky bu ýyl ekzameni berip, ondan soňra-da diplomyny almalydy. Şol oglan Türkmenistana gidende. Sen gulluga gitmeli diýip geçirmediler şony ýoldan. Ondan soň näme üçin bular 6000 dollara woýenny bilet berdiler? Gulluk eden aga. Gulluga äkitjek bolsa äkitsin, ýöne näme üçin 6000 dollar alyp woýenny bilet berýär, şu diýe gulluk etdi diýip bilýär. Berýär-de şony. Ine bu kanunyň ýoklugy bu ýerde woýenny bilet diýen zat satylarmy? Şu Oguzhany alsana Umyda. Menem alaý diýýä. Aldym aldym. Ildeşler bir birden gürleşeli düşüniş düşüner bolar ýaly. Hoş geldiňiz ildeşimiz. Hoş bulduk merhaba. Gowumy ýagdaýlaryňyz oňatmy? Sag boluň. Oguzjygym oňatmy gowumy ýagdaýlar? Oňa şükür. Hemmäňiziň pikiriňizi goldaýan ýöne biz bir zady unutýas-da biz öz watanymyza eýe çykmany ýa saýyplanmany bilmeýäs. Biz esasy watanymyza saýyp sebäbi yzymyzdaky çagalarymyz ne halda? Bularyň atasyz enesiz geçirdik tramwalaryny nähili garşylajas? Düşünip bilýäňizmi şuňa? Bular eneli ýa şöyle düşün. Ejeňe goýup gaýdýaň, ýa goňşyňa goýup gaýdýaň, saňa mähir bermez soňra. Ine, bazı nemelerde mamasy bilen ýatyp turup beren çagalar bardyr. Ýa biziň özümizde boldy, meň ulagym mamamyň gowy görýärdi, ejem bilen akamyň ýanyna bile gelmeýärdi kakamyň. Hamy? Bu Aýna şo şekil. Ta enem atam öläýinçä bile şolaň hiç ýanyna bile gelmedi. Sebäbi mamam bilen galdy. Ine, öz çagaň özüňe duşman bolýan ýeri budur. Muny bilmemiz gerek. Ýaryn biziň bu çagalarymyz bara, bizi öýe-de almazlar. Ýüzümize tüýkürerler bular biziň. Biz muny her hili ýoldan almaly, watanymyzy eýe durmaly. Beýdip ýurduň daşynda syntyrlaşyp ýörmeli däl. Çagalarymyz nähili ýagdaýda galýar? O gijeler aglap ýatýar enesini atasyny göresi gelip. Dogry. Küýsemeýärmi? Küýseýär. Ya men özümde bolup geçdi men 2 aýlyk Aşgabada işe gidemde oglum aglaýardy bara yzymdan galanokdy. Nirä kiraýa kireýe zada gitseňem menem şu ýerde oturaýyn diýip bara iki maşynyň sidenýesiniň ortasynda bir oturgyç bardyr. Şo ýerde oturaýyn diýýär. Bileň? Bu tramba bu iň agyr tramba bu ýurduň daşyndan iş bersin o ýerde bir ýok biz ýurdumyza eýe durmaly. Soňam şu bar. Näme üçin bizde şey ýok? Statistika ýok. Näme üçin 10 ýyl boldy dollar gara bazarda satylyp ýörende. Näme üçin? Ya bir ýerde her zat, ine altyn näçe boldy, kümüş näçe boldy, tam altyn, 10 kaýar altyn, dollar Borsa bular ýöräp bu näme üçin bizde şu zatlar ýok? Biz şula zatlar konuşmaly. Bul ogurlyk diýmekdir bu, bu zatlary aýyrarlar. Sebäbi Üçinem partiýa ýok Türkmenistanyň içinde. Şu zatlaryň durdurylmagy üçin partiýa ýok. Diňe olam Gurbangulyň elinde boldugy üçin şu zatlara Ablajygym bir dakika partiýa däl halkdyr her zada aýak galdyrjak, el galdyrjak. Taýak galdyrjak halkdyr, halk bolup biz bu zatlara düşünmemiz gerek. Düşünen günümiz bir sagat bile durmaz olar. Düşünmemiz gerek bu zatlara. Bir adama 10 sany agent onsoň hiç kim öz pikirini o seň bilen paýlaşyp bilenok. Her kimiň pikiri içinde gömük, içinde çüýrük. Dogry düşünýän, çüýrükdir. Ama bu çüýrüklikden biz çykma. Şol polis işgärlerem öz Çagalarynyňam gelejegini garaldyp otyrlar. Ine geçen sapar wideo goýuldy. Kakadan birisini alyp gidýärler, 2 sagat, 3 3-4 sagatdan soňra ölüsini getirýär. Näme üçin? Tarpa taýyn öldi diýýär. Şunuň agyr jezasy bar nähili? Sebäbi bizi ynsan ýerine goýmaýarlar. Bizi raýat diýip şondan aýtýarlar. Biz raýat. Oguzhan, meň özüm şaýat, meň gyzjagazym Baýramalyň gyzy, Aşgabatda tikinçilik öwrenip tikin edip ýören çaga, üçünji gat aýnadan öldürip zyňdylar. Men heniz adalat gözläp tapamok. Tapmarsyň. Aýdyber, diňleýän. Ildeşler maňa hem bir söz berseňiz bir minut. Bir döwlet halkdan ybarat. Ýagny halk bolsa döwlet gurulýar. Döwlet bolýar. Bizler hazir her kim her ýere dagylyp döwlet diýen zat galan ýok. Düşünýäňizmi şuňa? Döwlet Gel gel. Bak şu wagt 56 adam yzlap otyr şuny. 56 adam. Öň nähildi? Baş günler nähildi? 10 adam, 8 adamdy. Bu ne? Oýanma diýmekdir. Oýanyp barýar halk. Her kim öz içinde oýandyrdygy zaman bul nähili birikjegi, nähili bir güýç bolanyny özümiz bile bilmeris. Hawa. Güýç öýde bolýar. Maksadymyzam şu, maksadymyz şu, Oguzhan ildeş. Maksadymyz şu, halkyň gözüni açmak, halky oýandyrmak. Halky öz haklarynyň, borçlarynyň barlygyny bilmeyi. Şuny şuny aýdaýyn. Bak, bizi gök Taňrymyz näme üçin ýurduň daşyna çykmana mejbur etdi? Şu zatlara her kimiň düşünmesi üçin. Ine biz ýurdumyzy gurarys bolmara. Täze Türkmenistan gurarys bol dünýäde iň bir adalatly bir döwletiň biri boljakdyr. Bize ýaşamana gelmek üçin bara oturum aljakdyrlar. Bileň? Şuňa düşünme. Sebäbi biz op şu bir ýagdaýda düşünip gidip otyrys şuňa. Hemmämiz ýuwaş-ýuwaşdan düşünýäs. Topragymyza eýe durmalylygymyza düşünip ugradyk. Sistemany düýbünden ýykyp täzeldenden gurmaly. Başga çäresi ýok. Dogry. Hawa, halkymyz gözüni açyp, öz ýurtuna, özi tupraklaryna ege çykmasa, ege çykady olla hazyr durupdy. Indi şuňa şu üçin tezräk gözüni açyş gerek. Şundylara kul bolup galmaslyk üçin. Hazyrdan ine kyzlarymyzy ýaňky näle satyp alyp oturtdy. Mutyny alyp oturtdy, satyp alyp oturganam ýok. Bir, bir minut. Şuňa ýerimizem Leýla alady. hanym, meň sesim gelýärmi Tuç, Tuç hanym? Gelýär, gelýär. Hä. Hoş geldiň. Serediň, şu taýda köpümizem ene-atalar. Biz haçanda Arkadagy bar-a ol Döşüne kakyp men baýlykda dördünji ýerde diýen wagty biz samsyk mal halkam gurur duýýa soň bilen nämämize begenýäs biz biz o baýlyklardan nesibimizi alyp bilýäsmi biz dördünji ýerde durýan bolsak ilki bilen ýurt halkyňkydyr baýlygam garyplygam hemme zadam halka degişli näme üçin biziň baýlygymyzy Orsa berip dur danym, biz ýene-de orsuň urşy üçin gidip pida etmeli çagalarymyzy. Biz eneler, atalar düşünmeli zadymyz şu zat. Owaly bilen topraklarymyza eýe çykmaly, biram çagalarymyzyň arkasynda aždarha ýaly dilimizi, dyrnagymyzy çykaryp durmaly. Biz näme üçin çagalarymyz uruşda ölýä, gaýrat et oň adyny aýtma, ýekeje çagam, ýekeje çagaň bolsa sen ütmän iýmeli. Bir dört-bäş sany haýyna tabyn bolup otyrys. Türmesindenem gorkmaly däl, hiç zadyndanam gorkmaly däl. Biz öz hakymyza owarram iýdirdik, biz seneler boýy iýdiler, emirdiler garnymyza çenli. Ýöne çagalarymyz biziň iň süýji zadymyz, iň gymmatly. Çagamyzdan gymmatly zadymyz ýog-a. Şolar üçinem biz topragymyzy goramaly, biz Erdogan meni alaý, Putin sen meň başymy sypalaý diýip ýöremeli däl. Türkmen biziň güýjümiz bar, biziň halkyň güýji bar, halk güýçli. Her kim öz dili bilen diňe tiktoklary şular ýalyk nägileliklerden doldurmaly diýip düşünýän men. Her Ana ana dogry aýtýaň, dogry aýtýaň. Ine şoň üçin biz maksadymyzy bilmeli. Biz näme üçin şuny şu zatlary janygyp ekranlara çykyp aýdyp otyrlar. Ine seň başyň sag bolsun gyzym ýogaldy diýýäň. Yzymyzda näçe ýogalanlarymyz bar, aýralykda görüp bilmedik, bir mährinden doýup bilmedik ýa bir mähri beribilmedik çagalarymyza. Biz onsoň dördünji ýerde duran baýlygyň, baý ýurduň Halky diýip geplemäne ýüzümiz ýok, dilimiz ýok sebäbi biz gelip bärde gulçulyk edip ýörüs. Ýene bir sözüňi bölýän-dä, men özüm ýörite şu Umyda hanym ýaly ýüzümi açyp men ýutublarda, tiktoklarda gepledim. Öz adymdan nägileligimi bildirdim. Gyzym jenaýata gurban gidenini aýtdym, şoň dosýalarynyň ýapylandygyny aýtdym, seretmediklerini aýtdym. Hem siziň diýdim bu prezidentligiňiz nesilden nesile gitýär diýdim. Garaz bizi iş bilen üpjün et diýip. Şolar ýaly gepledim-dä. Hany ol biz dördünji ýerde biziň baýlygymyz bolsa, hany onda biziň haklarymyz diýdim. Bu haklar diýmek meň ýa öýüme pul gelsin diýemok. Meniň haklarym, meniň aýna ýaly ýollarda ýöremegim, asfalt ýollarda, çagalamyň döwre bap, döwre laýyk mekdeplerde bilim almasy meň hakym. Oba saglyk öýleriniň Hemme şertler döredilen saglyk öýleriniň bolmasy meň hakym. Sosial hyzmatlaryň bolmasy bizeriň hakymyz. Hawa sosial hyzmatlary elektrigim gazym meň ana meň hakym. Ine şu wagt Gülälek ildeş. Şu taýda biz şu wagt şu zatlary janygyp aýtýas. Onsoň biziň ertir çagalarymyza basgy ýapýarlar. Bu-da biziň hakymyz. Biziň söz azatlygymyz ýok. Biziň her dürli hakymyz alnan. Biz ýöne bir mal goýnuň öňüne bir gysym ot. Çüýrük ot oklaýarlar, bizem şoň bile güýmenip ýören mal. Biz malçylykdan çykmaly. Biziň gör ine sen düşünip başlapsyň hak hukuklarymyz bar Waý diýip. men muny Şuny haçandan her kim bäri düşünip ýörün. şuny Ýöne Nury şuny Annaýewiň her şol kimiň düşünmesi ýutuba gerek goýan we talap meň etmeli. birinji Näme üçin biz çykyşym ynsan sözüňi dälmi? bölýän-ä. Birinji çykyşym mundan bir ýarym ýyl öň çykyş ed ýok bir ýyl öň çykyş etdim. E, şo Nury Annaýewiň TikTogynda Ony ýutuba-da goýdular. Şonda men aýtdym, goýun ýaly halkymyz bar, asudalygymyzam şondan diýdim. Dogry. Hemme zady men aýdyp geçdim şonda, şo gepleşiginde. Dogry. Sag boluň. Şo raýat diýip şondan aýtýarlar-da. Gülälek abla. Raýat diýip şondan aýtýarlar. Raýat sözüni arapça goýun sürüsi diýmekdir. Etrap diýmegem agyl diýmekdir. Ýani etraba goýunlary gabady-da, agyla. Ine şol at şondan ýaly. Ine çagalaň kitaplarynyň arkasyna serediň. Awtory kimdir? Bakyň şoň bir türkmen at geçýärmi şo ýerde? Gurbanguly. Ýok. Ýok. Mundan öňjeki nemelerde. Ýazsyn döründeki. Hramow diýip geçýändir şoňa. Wiktor Hramow diýip. Ine kitaby şo ýazdyrýar. Munuň Şol belirleýär näme etmelidigini. Asuda asmanam şo getirýär. Goýun ýalyjak halkym bar diýmesinem hemme zady şol oňarýarlar. Sebäbi nebti gazy olar uprawlýat edýär. Ol däl ozal düşünjä salmyşlar Gurbangulyňky nebti gazy. Prezidentniki Özi diýip salmyşlar ýewreými halka. ony? Kim o? Öz içimizden çykyp edýär. Men bu ýaýyny bu bu hanym Umyda hanym esli wagtdan esli wagtdyr TikTokda görmedim bu täze açdym diýdi. Emma men YouTubedan bulary yzarlaýan her çykyşlaryny her gepleşiklerini yzarlaýan men bularyň. Menem sizi bir birnäçe ýerde eşitdim. Gyzym öldi diýeniňizi. Şodan menem Baş saglyk dileýin. Gaty gynançly. Bir eneye hiç bir eneye hiç bir ene-ata çagam dep aglatmasyn. Gaty gynançly bu zatlar eşitmek. Menem eşitdim sizi eğer şu bir 20 ýaşa ýetiremsoň ölüm bardyr öýtmedim. Şo çagalamyň arzuwyna maksadyna ýetirmek üçin bäş çagamy goýup Türkiýe döwletine işlemäne geldim. Iki aýdan soňam gyzym ynha eje goşlama alyp öýe gelýän diýlen güni gelýän diýen güni iki gün şolar ýalak. Gelmezinden iki gün öň şon ýalak boldy ana bärik türke iki aýdan iki aý boldy gelenime iki aýdan soňam öldi habaryny eşidip meň dünýäm daralyp üstüme gaýtdy meň Başyň sag bolsun Haýatym Gülälek abla. Men aslynda bir neşeli biridim. Emma meň neşeligim galmady. Mende hiç hili bir şatlyk, gülki, hiç zadym ýok meň. Diňe men ahmyrda, näme üçin içim ýanýar, gyzymy nädip öldürdiler? Näme üçin meň gyzymyň sudy bolmady? Näme üçin şoň üstüni ýapýarlarka diýip meň içimde diňe şübhe. Men her gün şolar ýalaky pikirler bilen ýaşaýan. Ildeşimiz ildeş şurada bir ildeşimiz ýazan aýly gijede Täze Türkmenistanda seniň gyzyň ganhory tapylar jezasyny alar jezasyny alar diýip ýazan. Şoň üçin men häzirem göreşimi dowam etýän doganlar. Geçen gezek Wepa Hajyýewden soradylar uly ýygnakda, näme üçin şo gyz öldürildi-de sudy bolmady diýip. Ýene şo haram Wepa Hajyýew aýtýar, özi aýnadan özüni zyňdy diýýär. Bir aýnadan özüni zyňan bolsa şo ýerdäki oturyşykdakyleri çagyryp sud ediň-ä men bileýin-ä. Şolaň günäsizligini men bileýin. Güllelek abla duruň. Başyndan geçgenle inşin etdirip talep etip çyksa hiç kim hiç ýere bara bilmeydi. Ýok. Ine Gülälek Kanun diýen zat ýok. Oň ýaly bir sud, o adwokat, o zatlar hiç birem ýok. Çünki işlemeýäni üçin meniňem oglum ine türmede hazir. Oňa hem sud bolan ýok. Näme sebäpden ýatanyny özem bilmeýär, menem bilmeýän. Onsoň sen şoň üçin her gün pikir etmezmiň? Edýän, näme üçin etmeýin? Her gün pikir edýän, näme sebäpden, näme boldy? Menem edil şo siz ýaly aýny pikirde. Meň gyzym näme üçin öl näme üçin öldürdilerkä? Indi garaň, ýenedan maryly bir hatyn çykdy. Bir hä, bir kyz. Turmuşa çykmagan kyz çykdy. Meni dedem öldürdiler dedi. Annesi bilen uruş uruşypdy öýüni içinde. Indi maşgala uruşdy. Hawa, Kaka etrabynda bolan. Hä. Olsun şudam ýüzlendi lekin kime çykdan o Azat Azat degen ne get. Azat Haýytbaýew. Any şunda etdirip çykmaly. Talap etmeli. Ne sebepden öldürildi? Kime yüz tutmaly indi ula? Ana şuny öldürgenler ne üçin jaza almady? Ne üçin ne get çekilmedi şula? Özem polis işgarlary. Polis işgarlary kime işlidi? Şonda men gyzymy şu ilki bilen özüm men men çykyş etdim diýende hökümete ýüzlenip men gyzymyň jenaýatly ölüminiň üstüni açyk açyň diýip onsoň şonda şeýle bir men gyzyma gara sürtdüler hä şun ýaly özüni atdy oňa hiç kim günäkär diýip Meň gyzymyň boýnundaky gyzylynam bermediler, gulakhalkasam ýok, hiç hili eşiklerem ýok, hatda şoň hiç hili üstüniň eşiklerinem bize bermediler-dä. Onsoň men namys etdim, gaty erbet özümiň kemsidilenime gaty erbet ölüp bilmedim-dä. Asyl bu hökümediň oýny ekeni. Ondan soň Aşgabatda ýene bir gyz ýogalýar, gözüni oýýarlar, bilýäňizmi, pyçaklaýarlar. Bogýarlar, garaz özi öldi diýibem muň banýada daşyndan gulplap çykyp gaçyp gitýärler. Näme diýdiler oňa? Ejesi görgüli aglap efirde çykyş etdi. Gy näçe müň dollar pulum ýok, gyzymyň alan altynym, brilliandym ýok diýip bol. Onsoň şo dollara hökümet bahasyndan 17 500 den bermeli etdi. Oňa ol ol aýal kaýyl bolmady. Dollarym gitdimi, dollar beriň diýýär. Olar hökümet bahasyndan berjek diýýär. Seň gyzyň diýýär, söýgülisi bar eken Aşgabatda, şol geldirip ölüpdir diýip, o pahyryň üstüne atylmadyk günä galmady. Onsoň menem kaýyl bolup oturyberdim bu hökümetiň etýän oýnuna. Ine, bu ýaşuly ýogaldy, Muhammetnur aga. Hä, dawleniýasy galdy diýip, ekspert hat berýär. Hatda maňa ekspert hatam bermedi aýal dogan. Hawa, insult Häzirem atyp geçirip bilemok. etdiler. Salam ildeşler, haýyrly ýaýynlar. Umida hanym, Sag boluň, hoş Lälek geldiňiz. ildeş, saňa-da başyň sag bolsun. Oba gördüm wideolaryň, men geçen ýyl oba şu Nurannaň nemesinde ýöne başdan bize goşulsatyň-da, biziň nemämizde aýtsatyň-da dertleriňi. Wah doganjygym men o wagtlar tiktogyň ýok ba tiktogyň barlygyny bir ýyl türkde işledim ýöne tiktogyň nämeligini bilmändirin. Diňe şol derdinişip şo türkmeniň iň uly interneti imo diýilişi ýaly mende diňe imo bardy o wagtlar. Soň bir ýyllap men hökümete ýazyp ýazyp netije tapmadym-a ondan soň özümçe ýol gözläp başladym be men nädip bu hökümete sesimi eşitdirmeli. Onsoň Şunýaly daşarda mama bilen daşaryk çykdyk ol bir türk gyzjagaza meň näme üçin tik togumda laýk basylanok näme üçin men şunýalaky efirlere gatnaşyp bilemok diýsem abla muny diýdi düýpden şunýaly näme kabul etmeli tik toga eýle nomer bilen girmeli şol daşarda maňa düzüp berdi ondan soň men Nurannaň efiriniň üstünden baryp şeýdip men öz derdimi beýan etdim halk köpçüligine. Halkyň sesi guramasyna Sesi her bir ene, her bir ene şunýan wakalary aýdyp durmaly. Ýörite edildi bu türkmen halky ses çykarmazlygy üçin ýörite türkmeni böldüler. Näme üçin neme bäş welaýata böldüler? Şo ýörite arasyny açmak üçin esgerleri ýörite sen ol welaýatdan bu welaýatda diýip olary şo esgerlikde urup öldürýärler. Şu bir-birini agza agzaly etýärler-de türkmenleri bir-birinden gorkar ýaly etýärler. Ýörite bir oýun bu hemme zadam oýnuň içinde. Bir ildeşimiz ýazan habar edip çykarmak iste isteýäňizmi telegram kanala goýaly şu habarlary aýdyp. Düşünmedim näme diýdiňiz? Habar edip çykartmak isleýäňizmi şu zatlary, gyzyňyzyň başyna gelenleri? Men HSM habara, HSM habara. Azatlyklarda kän çykyş etdim men. Onuň ol näme ynsan haklary guramasyna-da berdim. O ýene-de indi düýpli şo ekspert hatyny bermedigi üçinem ýene bir arza ýazdym. Şoň jogaby nähilek gelýär. Ondan soň men hemme elimdäki bilgilerimi ynsan haklary guramasyna ugratjak. Gülälek ildeş. Sen ol azatlyk zatlara olara ynanma olar ýöne gepini aýdyp bererler bir kiçijik makala okap bererler idenmez. Ýöne biziň HSM kanalynda goýlan her bir habar idelýändirem, çözülýändirem. Şoň üçin ýalňyşma, goý sen barybir şony sosial mediada ýaýynladyň, aýtdyň, menem diňledim seň çykyşlaryňy, gaty gynandym. Ýöne bize gaty ýüz tutýanlar kän Hasama habar kanalyna şuny ýörite goýup beriň diýip ugratýanlar gaty kän ýurduň içindenem daşyndanam. Ýok bu barada ýörite gepleşik geçirmelimi ýa meň özüm çykyş etmelimi goýulýan bolsa goýjak şeýle hökümetden gorkym ýok bu dogry sözlem üçin bu adalat gözleýänim üçin haksyzlyklaň kanunyň işlemeýänligi üçin men hiç hili gorkymam ýok Ildeşimiz Hakyky ene. Dogry aýtýan. Birazjyk maňa söz beriň ildeşler menem bir gürläýin ekrana kur çykyp oturmaýyn maňa hem arada söz beriňler sizler gürläp oturan üçin alypam bilem ýok söz. Gülälek ildeşimiz isteseňiz men size nomerimi ugradaýyn. Gün gün belleşeli meniň kanalyma taga kanala çünki meniň takipçimem köp meni yzarlaýanam köp adam sany köp bolýar yzarlaýan. Şöyle meniň bilen gürleşip Ekrana çykaly şu zatlary aýdyp beriň başyňyzdan geçenleri. Hökman aýdyp bererin. Sessiz galmaly däl. Hökman aýdyp bererin aýarlagyn. Menem Gülälek hanyma biraz gep aýdyp geçeýin-de. Gülälek hanym serediň birinjiden başyňyz sag bolsun, geçmiş bolsun. Näme bu azatlyk, azatlygam habar saýlaýar. Biz muny köp synap gördük, habar saýlaýar. O özüne gerek bolan habary alýar, gerek bolmany-da almaýar. Ýa bu ölen zat eden zatlaram onlary köp gyzyklandyrybam duranok. Ýagny biz onlary azatlygy-da zat bolarak görýäs. Ýagny häzirki goşa dyrnak içindäki hökümetiň bir goraýjysy ýalak bir zat. Ýagny meniň görüşim boýunça başgalary bilmedim. Onuň üçin olam habar saýlaýar. Birem habaryň türkmençesi HSM Türkmenistan. HSM habar bulara zat ediň aşagynda telefon nomerler bar. Ýani her bir wideolarymyz ýüz müňlerçe görülýär. Muňa ýüz tutuň. Çalt nämesi görülýär. Netije görüp bolýar-da munlardan. Men doganym sözüňi bölýän nara hiç hili neme netije tapmadym-a şu Serdar eşitsin ýokardakylar eşitsin diýip şu Azatlygam şolary diňleýändir belki meň bir nalamy eşitsin meň balajygym hany bir özüňiz pikir edip görüň bir agza burna getiren çagaňyz men oň toýy üçin nähilek taýýarlyk görüp ýördüm. Ine, meniň hem görüşimiň, göreşimiň iň uly sebäbi ýaş wagtynda ýogalan jigilerim sebäpli. Ýagny men o erkek beçe bolanym üçin bu dünýä näme üçin getirildim? Maşgalamyň ar-namysyny goramak üçin, şolary goramak üçin erkek olarak dünýä geldim men. Menem şolaryň ýaş wagty ölüp gitmegine nebsim aragany üçin şu hökümetden goşa dyrnak içindäki hasap soramak üçin bu işleriň içine girdim. Menem edil siziň ýaly görüşde, ýöne näme, TikToklarda, zatlarda aýtmak bu siziň aýdan zatlaryňyzy resmileşdirmeýär, muny hökmany suratda onaýlanan habar kanallarynda hökmany suratda çykarmaly. Siz Umida hanym bilen bir gepleşik ediň, ony-da habar görnüşine çykaryp, tekst ýazyp, edil gerekli ýerlerinden sesleri şo gepleşikden kesip-kesip alyp, gowy bir habar edip çykararys muny. Oba dogry aýtdy Umyt beg bu seniň nemäň häzir bu problemaň Türkmenistan HSM nemesinde dokument bolup galjak. Dogrudyr men gyzymyň ganynyň ýerde ýatmazlygy üçin iň soňky demime çenli göreşjekdigimi her ýerde-de aýdyp gelýän iň soňky demime çenli. Azatlyk radiosy bu prosta onunjy ýigriminji ýerlerdäki problemalary aýdany üçin olar bir sähel habar çykarmaly grant diýip ýören nemeler grant taýetler diýese ana şolar olar Esasy problemaň üstünde duranam ýok, onýan neme galmaýar resmi dokument bu. Bilýän Azatlyk Radiosynyň habarçylygyny, olar habar ýaýýar ýöne şol hökümet işgärleri Olar olar aýlyk pul üçin bir habar berip berýärler. Hawa, bilýän düşünýän. Ýöne şu çykyşymdan soň meni diňläň. Süleýmanyň depderine ýazyljakda soň neme irde giçde nemesi Hasap soralar. Ine şu çykyşymdan soň hakykatdanam gyzymyň ölli hatam hatda berilmändi bize bilýäňizmi? Bir ýyldyr gyzymyň ölli hatynam bermediler bize. Ýöne oňa gitse ondan sora bundan sora. Ondan soň e, Jumamyradowa Gül bazar güni agşamlyk, bazar güni agşamlyk Jumamyradowa Güljemalyň pasporty gerek, ölli haty gerek diýip bize jaň etdiler. Hemme şol näme oturyşykda oturylan oturanlary, ähli jenaýatkärleri, hatda meň obadaş gyzyma çenli bir hepde Aşgabatda sakladylar. Hä, bir uruş çykaýjak ýaly, gyzymyň indi meselesi çözüläýjek ýalak diýip, men şeýle pikirlenip, umytda gezdim. Ýöne näme üçin soň ýene olary goýberdiler? Şuň içinde bir iş bar. Ýa ýegenleň eli bar, şu hökümete degişli adamlaň birinden birisi bar. Bolmasa beýdip bu jenaýatyň üsti ýapylmaýar. Şurada bir bar. Umyt ildeşimiz ýazan sessiz galyp hemme dokumentlerini toplap soň gürlep başlamaly ekeniňiz diýe. Men şeýle etdim diýe. Ildeşler meniň şurada jemlejek ýaýyny wagtym boldy. Gülälek ildeşimiz eger Ýaýyna çykjak bolsaňyz ýutubda kanalynda goýuljak goýmak isleseňiz sesiňizi duýurmak isleseňiz maňa ýazyň özelden Men ýazyň. size häzir şu nemeden öz telefon nomerymy ýazjak siz bilen arkaýyn gepleşerin men. Bolýa bolýa meniň birazjyk işlerim bar men Bolýa. agşam agşam jaň ederin soňra bolýamy. Bor sag boluň meni ýaýyna almaýaňyz. Bolýa sag boluň ildeşler. Açyp duruň Bolýa. TikTok. Derdini aýtsyn aýal kyzlarymyz. Hawa, hawa. Görelde bolmaly. Sag boluň ildeşler. Nädip çykmaly?